Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň Halk maýa teatrynyň başlygy, Gurbanow Berdimuhammedow, Türkmen medeniýetiniň halkary guramatynyň baş sekretary Mehirim Berik, indi Türkmenistana gelmäge çagyrylyp kabul edilendigüni üçin minnetdarlyk bolup, Türkmenistanyň Türksoy bilen medeni gatnaşyklarymyň uly ähemiýetini bellidi. U şunun bilen birlikde dillerimiziň meňzeşdigini, dep teswirlerimiziň deňdigine aýdymsa syn oturuny gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny aýratyn bellidi. Türksoyun baş sekretari vaqt tap qavledenigi hemde xizmatdaşın elektrul yer meselelerini ara alıp maslahatlaşmağa dörödlen mümkinçük üçin hoşalığını bildirip Qahraman arqadağımdı Qurban bayram bilen qutladı. Hemde dünya medeniyetinin özüşünü tarlanlı qoşan qoşan türkmen halkına baqtiyarlık we awadançlyk arzuw etdi. Türkmen halkynyň milli lideri gutlaglar üçin minnetdarlyk bildirip adam käyrçilik, we taqiyylyk ýaly insanperwer gymmatlyklaryny ünleýän Qurban bayramynyň Türki xalqlarinin arasindaki öyidara tsunishmogun ve raydaşlığın munnin meylakda poturandirilmogunu yardım verecektigini anam bilirdi. Doğusun barşini dirli qorlorda qizmatda xugistirmogun minkun çirklori varidib kiralçili. Ahriman arkadağımız Türkmenistan'ın Türk soyuvlen medeniyet meseleleri boyunca bunun meylakta hizmetdaşlığı devam etmegi maqsat edinýänini yani, bellep, geljek ýyl şu wagtlar ýurdumyzda maqtymly Pragaýanyň 3 ýyllyk münasibetli dawarlaryň geçirjekdigini we bu dawarlara köp tanly daşary ýurtdaky mehmanlaryň geljekdigini aýtdy. Şoňla maýlykda hormatly arkadağımız Türk medeniýetiniň halkara gurumatynyň baş sekretarini biçäriläde gatnaşmaga çagyrdy. 2020-nji ýylda Türksoýun kemiýetçilik geňeşiniň Nowata hak 2024-nji ýyl Türk döwletleriniň beýik şäher we aklary Mahtemuly Prag-yňyň ýa-ni şu bolsa, 2024-nji ýylda Türk döwletleriniň medeni paýtagty diýlip Ýurdumyzy durly çärelere geçirmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Bu geljekde gel, köp ýurtlaryň wekilleriniň gatnaşmagyna halkara maslahatlar geçiriler diýip gahryman arkadağymy aýtdy. Endi Türkmen döwletiniň halkara guramasyň baş sekretarynyň şu gediki saparynyň öli ähmiýetini bellädi. Mihman saýlagy üçin hoşallygyny bildirip, taýybaty türkmen toprağynyň dünýä maqtymly pragyaly aklary peşkeçileriň